Hemen salam, ben Ataş Mehmedov. Bugünkü videomda sizlerle polar array buyruğunu görürüz. Funksiyonu geçen videoda hem aytışmaly. Şu yerde rectangle'ın aşağına passing esasy array menüsünü iň aşağı polar array şu yerden kliklap girip bilýäňiz. Eger gysga ýolundan girmek isteseňiz array p diýen ýagdaýyňyzda dowamyny getirýär. Array polary ýazmaly bolýar. Aslında şu yerden gelip saylap girmek kapantat. Polar array hem bir nokodyň töweregiňde senlik çyzgylamada bir de köpertmäne bir kömek etýär. Köpertmäne ýaraýar. Meselem enter diýdim. Senlik kur şulara bir circle çyzdym. Togalak kur stol gödüňde gelsin. Ve men şu stolun töweregine oturuşlar getirmek isleýän ýagdaýymda täzeden oturuş çyzmak islemek bloklardan men getirip çağırmak isleýän DC enter diýdim. Sizde başgaçarak görünüp biler aslında. Şu yerden gelip database connectivity diýip floor plan diýen ýagdaýymda şu yerden blokslardan şu birinji chair'i oturuşy men gelip çağırdım şu ýerge. Gelip yaptım. Önkü videomda hasy munan önkü videolarda görün. Şu yerde scale buyruğumuz var. Geldim, sayladım. Enter diýdim. Şu yerden stoluma görerek ölçüğünü sağlamak isteyen. Geldim. Şu nokodundan tutup şu yere getirdim. Rotate diýdim. Şöýlerek görünüşü getirmek isteyen 90 derece olmasını isteyen. Ve şunu koddan tutup şunu kodun perpendikularına kuadrantyna asy oturttum ve son arasyny ýene biraz açmak isteyen meselem şeýlere görünüşe getirmek üçin ýaşarak meselem 2 enter diýdim. Isleýän görünüşime geldi. Men şunu şu stolun töweregine köpeltmek isteyen şu yerden geldim, array'i tayladım ve şu bloğumu oturuşumu tayladım ve enter diýdim. Maňa specify center point of array diye merkezine kodum tayla diye şu yerde çyzgynyň üstüne gelip bıraklanýardy. Şu yerde merkezine kodum men tutup bilýän. Geldim bir gedek mouse'umun çep düğmesi bilen klikledim ve şular ýalmaňa özü giriş görünüşünde şeýlerak bir çyzgylar çyzdy. Men elbetde bilýän, sizden bilýän geçenki videoda bilişimiz ýaly. Ölçülerini, sanlaryny, arasyndaky uzaklygy, totalyny ütkürip bilýär. Meselem 12 sany oturuş bolmasyn isleýär. Altyma adrak geldi, ýetenok. 12 enter diýdim. 12 biraz artık matşolly, 9 bolmasyn isleýär. 9'dan enter diýdim ve şular ýaly görünüşe geldi. Arasyndaky çyzgynyň aty boldy. Arasyndaky uzaklygy dälle biz bu ýerde bitwini arasyndaky diýen buyrugy hatda şu gutujugy näme bilen berýär? Şu ýerde polar görünüşde bolanyny üçin, töwerek görünüşinde bolanyny üçin biz derece bilen berýär. Meselem her biriniň arasyny 45 derece 45 enter diýdim. 45 men berip bilemek sebäbi şular ýaly bir ýagdaý bolýar. Şu çyzgy bilen şu çyzgynyň arasyny men şu çyzgy bilen şu çyzgynyň arasynda 45 deren ýagdaýymda şu görünüşde giden ýagdaýymda 45'den men insankyny getirip bilemok. Çünkü şu çyzgy bilen şu çyzgynyň arasynda 45 derle meselem 10 derecelik bir açyklyk bolýar we bir-biriniň üstüne minýär. Şu tarapyny men saglap bilemok. 30 bolmasyn isleýändim. 30 enter. Şular ýaly her biriniň arasy 30 sany görünüşden getirip goýdy. Men 360'a yine tamamlamayı isteyen ya da şu yerden obyekt köpürtmeyi isteyen obyektimin sanyny näçe köpürtmeyi isteýändigini ütkürip bilen ya da 360 derece getirip men yine stolun töweregine bir bilen uzaklygy deň bolan görünüşe getirip bilen. Rows bilişim ýa-da diýmek. Şu yerden bir köden ýagdaýymyzda meselem 3 enter diýdim. Şular ýaly her döreden çyzgysynyň dowam görünüşine çyzgy getirýär. Between hem bilýäňiz, total hem bilýäňiz, şular arasyndaky uzaklyk
ve şular arasındaki total hem cem uzaklığı bir verip bilýär. Geldim şu yerden bir enter diýdim meni öňki ýadyna getirdim. Levels hem bilýäňiz, levels hem 3 ölçüde bir ýarayan bir buyruk. Şu yerden shift bilen mouse'umun scroll düğmesini ikisini birlikte basıp hareket ettiren ýadymda şu yerden çöl görünüşini men görüp bilýän. Geldim. Top diýdim we şunu bir enter diýdim. Şu ýerde rotate buyruğu bar. Rotate bilen näme bolýar? Rotate hakkında şunu bize etmäne kömek etdi. Şu çatıgılar şu ýerde görkezsem az goýular. Çatıga göre meselem hatda şu töwrege göre oturguçy öz görünüşini hem ütkötdi. Eger men rotate buyruğunu saýlamadyk ýagdaýymda şu görünüşini meselem şu öňü oturulýan tarapy we şu arka tarapy arkany ýasaýan tarapyň arka tarapda galýa we hemmesini şolara ýalyk. Eger şu rotate saýlan ýagdaýymda hemmesi şu çatıga göre öz duruş pozisiýasyny hem ütkötdi. Direction bize şu yerdeki base pointları hatda şu base point'um uğrunu ütkötmäne kömek etdi. Mesela şu tarapdan geldim. Şu tarapdan hareket etýän çatıgy şu yerde mesela geldim. Şunu kadar taýladım. Direction'ı basan ýagdaýymda şu tarapdan gelip hareket etdi. Görýän mesela. Geldim merkezine koduna gelip klikledim. Öňki ýadyna getirdim. Base point'ten şuları ýaly. Mesela ma bir senlik çyzygynyň base point'uny bermäne ýaraýar. Mesela gelip men şunu kod saýlan ýagdaýymda şunu koddan başlap hatda base point'umy şunu sağlaýar. Geldim direction. Associative hem düşündürmedim. Geçtim. Ve closer'a diýdim. Ve täzeden ýene gelip düzödüş geçirmek isleýän. Şu ýerde birinji döreden watymy däl, ikinji täzeden çykyp täzeden giren ýagdaýymyzda şu ýerde edit source, replace, reset ýaly görünüş buyruklar çykdy. Edit source hem bilýäňiz, replace düşündürmek isleýän. Edit source hem şu ýerde biziň isenlik bir çyzgymyzy ütkötmek isleýän ýagdaýymyz meselem şu çyzgyny ütkötmesi ýagdaýynda çyndanam ütkötjek maýdyp maňa soraýar. Men gelip okey diýen ýagdaýymda şunu maňa ütkötmäne ruhsat berýär. Gelip men şunu kodu. Aslında men ýene muny ütkötüp bilemok sebäbi blok görünüşini men näme etmeli bolýar? Asyl şu blogy array böleklerine aýryp explode edip täzeden ýene oturgucun özüni hem explode etmeli bolýar. Ana şondan soň men ütkötüp bilýän aslında. Yani geçenki videoda görkezýänmäli shower işleýiş temasy bar. Geçenki videoda ýöne size aýtmaň etdim çykaranda atlymdan biri şul. Şu grada haýsy menü geçtiňiz hem mesela parametreye geçtim. Şu ýerde save change, discard changes bar. Haýsy menüye gitsem men şu ýerde şu iki bölüm görgen, kutucuk görgen. Bu maňa diýär, ütköşmeleri diýär, ýatda saklamak isledýän diýär, ýatda saklaýym diýip maňa soraýar. Halat edeyinmi diýär. Men save diýen ýagdaýda hazırda şu çyzgyny ütködüp save diýen ýagdaýymda şol ütköden çyzgymy ýatda saklaýar. Eger discard changes diýen ýagdaýymda iň soňky ütköden çyzgylanmaý şu görünüşe hatda asyl görünüşine getirýär we men ütköden çyzgylanmaý o ýagdaýyna getirip cancel etdi. Hatda geldim save changes diýdim we çyzgymy men şeýlerak. Polar array buyruğu hem şeýlerak indiki videomuzda path array bir ýol boýunça köpeltmek buyruğunu görür. Indiki videomuzda görüşýänçek hem maňa da hoşça bolun.